2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde giýişlik sagat 6:40 töwereklerinde Türkmenistanyň Lebap we Mary welaýatlarynda güýçli harasat turdy. Bu tebii betbagçylyk öwezinde bolup bolmajak adam ýetkilerine we agyr maddi ziýana ýol açdy. Bu harasat henüz hem adamlaryň ýadyndan çykmaýar we olar muny gam gussa bilen ýatlaýar diýip Adatlyk radiosynyň habarçylary maglumat berýärler. 2 ýyl mundan ozal şu gün turan şol harasat onlarça adamyň helak bolmagyna sebäp bolup ýaşaýyş jaýlaryna, durmuş deshalaryna, şäher infrastrukturalarına, awtologlara we ekin meýdanlaryna agyr ziýan ýetirdi. Adatlyk radiosynyň habarçysy diňe harasat giýjesi elektrik sütünleriniň we jaýlaryň diwarlarynyň hemde üçekleriniň ýykylmagynyň netijesinde Lewapda 10 adamyň wepat bolandygyny başga da adından 20 adamyň harasatdan soň dören ýangynlarda aradan çykandygyny aýdýar. Başga da adından 50 adam maýyp bolup galdy diýip habarçymyz belledi. Adatlyk radiosu harasadyň ýa-ny Lewapda azından 30 adamyň we Marda 5 adamyň wepat bolandygyny aýdyp, azından 35 ölüm hadisesi barada habar berdi. Türkmen häkimetleri ne harasat ne onuň ýetiren ziýanlary ne de adam ýetkiler barada resmi hasabat çap etdi. Lewapda habarçymyz aradan 2 ýyl geçendigine garamazdan Sebitde harasadyň netijesinde hatardan çykan, ýykylan we üzülen elektrik sütünleriniň hemde simleriniň henüz dolu bejerilmeýändigini aýdýar. Harasadyň netijeleri hälisinde duýulýar. Harasatdan soňra belli bir derejede bejeris işler geçirildi. Ýöne bu işler başdan sowma amal edildi. Käbir ýerlerde elektrik sütünleri ýykylyp, elektrik timleri çykyp dur. Üzülen timleriň käbir ýerlerini dolu täzelemän hälisinde biri-birlerini tepleşdirýärler. Elektrik geçirici timleriň barysyny täzelemeli, sütünler ýykylyp ýa egrilip dur. Diýip Çärjew etrawynyň bir ýaşaýjysy 27-nji aprelde gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar goşadyrnyň içinde häkimetleriň biperwaýlygynyň ýagny harasadyň ýa-ny Sebitde elektrik energiýasynyň öz wagtynda dikeldilmezliginiň goşmaça adam ýetkilerine sebäp bolandygyny hem aýdýarlar. Adamlar käbir tebetlerde 25 gün, käbirinde de 27 gün näp toktuz garankyda oturdular. Şol döwürde iň bir pajigaly ölümleri boldy. Türkmenabadyň dostluk etrapçysynda giýje semiň ýykylyp jaýyň odalmagy netijesinde birden aradan çykdy. Çärjew etrapynda hem ata ogul ýoguldy. Bu adam maýyp oguly gorkmasyn diýip giýje sem ýakyp goýýar. Semiň ýykylmagy netijesinde jaý odalýar. Olaryň ikisi hem ýangynda aradan çykdy. Bular meniň bilýän wakalarym. Suňa meňdes başga da enseme hadise ýüze çykdy. Diýip Çärjewli ýaşaýjy aýtdy. Marly ýaşaýjylar hem 2 ýyl ozal turan güýçli harasady häli şinde gaýgy alada bilen ýatlaýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä indi Sebitde sähel 7 ýyl tursa adamlar şol harasadyň gaýtalanmagyndan howatyrlanýarlar. Şol harasatda jaýlaryň üçekleri opurulup elektrik simleriniň üzülmegi we sütünleriň ýykylmagy netijesinde adam ýetkileri boldy. Günüň ikinji ýarymynda okuyan okuwçylar okuwlaryny tamamlap mekteplerden öýlerine gaýdyp barýarka turan şol harasat 2 çaganyň ölümine sebäp boldy. Olaryň biri elektrik simleriniň üzülüp tok urmagy netijesinde aradan çykdy, beýlekisi elektrik sütünleriniň aşagynda galdy. Şoňa meňdeş hadisalaryň netijesinde maýyp galan çağlar hem bar. Şol güni enatalar üçin ömür boýy ýatdan çykmajak gün boldy. Diýip Marly bir ene gussa bilen gurrun berdi. Marly ýaşaýjylar goşadyrnyň içinde häkimetleriň geleňsizligine ünsü çekip, tebii betbagçylyk barada ilatyň öňünden hiç ýyly habarly edilmezligine de gahar gadap beýan edýärler. Adamlar eger güýçli harasadyň geljektigi barada öňünden azajyk bolsa da habarly edilen bolsadyk, çağalarymyzy mektebe uğratmazdyk diýärler diýip habarçymyz belledi. Habarçymyz aradan 2 ýylyň geçendigine garamazdan Sebitde henüz hem öz ýaşaýyş jaýlaryny dolu dikeldip bilmedik hojalyklaryň bardygyny hem aýdýar. Bu hojalyklar munyň sebäplerini ykdysady krizisiň arasynda eklenç kynçylyklary, şol sanda guruluşy karitlarynyň bahalarynyň gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Her kim güýji ýetenden bejeriş işlerini geçirýär. Entek doly awatlanmadyk üçekler bar. Bejerdik diýip goýulan üçeklerden ýagyş ýagsa suw geçýär. Çala şemal tursa üçekler jygyldap dur. Harasatda köp gatly jaýlaryň balkonlary hem zir döwran bolupdy. Penjireleri döwlüp pytrady. Hojalyklaryň köpüsi henüz hem penjirelerine paket tutup oňşuk edýär.
diýip marly ene sözünü jemledi. Bellesek ýurtda harasatdan ziýan çeken hojalyklar we idara kärhanalar öz hasabyna guruluş we awatlaýyş işlerini geçirmeli boldular. Türkmen häkimetleri ziýan çekenlere kömek bermek beýlede dursun. Hatta bolan ýagdaýlary azamady. Türkmenistanyň hökümeti harasat we onuň adam pidalary ýol açan agyr maddi ziýany barada şuny çenli dymyşlygyny dowam etdirýär. Häkimetleriň tebii betbaşçylyk barada kelam agyz söz aýtmazlygy we hereketsizligi ýurdun içindäki we daşyndaky türkmensanlaryň arasynda nägilelik döretdi. Harasatdan soňky hepdelerde we aýlarda Türkmenabadyň we beýleki şäherçeleriň ýaşaýjylary birnäçe gedek köçelere çykyp häkimetlere nägilelik bildirdi. Şeýle-de Türkiýedäki, Kipirdäki, Birleşen Ştatlardaky we beýleki ýurtlardaky türkmen migrantlary hem Türkmenistanyň hökümetine garşy nägilelik protestleriniň en çemesini geçirip şol döwürdäki prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň işden çekilmegine çağırış etdiler.